Türkmen emeldary ahal velaýatynyň täze idare ediş merkezinde täze iş orunlarynyň döredilýekdigini elan etdi. Türkmenistanda synçy ýurtda dolandyrys çäk bölünşiginiň üýtgedilmeginiň we munyň netijesinde iş orunlarynyň kemeldilmeginiň ahalda gurulýan bu merkez bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. 3 dekabrda Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow ýokary derejeli döwlet resmiýetleri bilen bilelikde merkeziň birinji tapgyrynyň tamamlanyp barýan guruluşyk işlerini ara alyp maslahatlaşdy. Merkezin gurulmagy bu ýerde täze iş orunlaryny döretmäge mümkinçilik berer diýip Berdimuhammedow näçe iş orunynyň dörediljektigi we munyň üçin döwlet büdjetinden näçe serişde bölünip beriljekdigi barada anyk sanlary aýtmady. Türkmenistandaky syýasy ýagdaýlary ýakyndan ýerleýän ýerli synçy ýakynda ýurtda dolandyrys çäk bölünşiginiň üýtgedilendigini we munyň netijesinde müňlerçe adamyň işini ýitirýändigine ünsü çekip bu çäräniň ahyldaky täze merkezde iş orunlaryny döretmek maksady bilen amal edilendigini aýdýar. 1 ýanwardan başlap ahal Balkan, Daşowut, Lewap we Mar welaýatlaryna müňlerçe adam işini ýitirýär. Häkimetler bu welaýatlardaky iş orunlaryny azalyp ahalyň merkezine iş orunlaryny döredýärler. Bu öňünden hasaplanyp edilen işdir. Olar sewitleriň maliýe serişdesini azalyp ony ahaly goýberilýän serişdeni köpeltmegi planlaşdyrýarlar. Diýip synçy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 25 noýabrda dolandyrys çäk bölünşiginiň üýtgedilmegi netijesinde döreýän üýtgetmeler baradaky karara gol çekdi. Häkimetler bu planlaryny oktýabryň ahyrynda elan etdiler. Munyň netijesinde jemi 28 million manadyň tyşytlanjakdygy bellendi. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan ýerli ykdysadyýetçileriň birnäçesi göz öňünde tutulýan tyşytlamanyň esasan birikdirilen sewitleriň müňlerçe büdjetçilerini işden çykarmaň hasabyna amal etmek islenýändigini, emma iş ýüzünde munyň has köp ziýana getirjekdigini belläpdi. Yerli synçy häkimetleriň bu çäreleriniň ýurduň ýeti ykdysady kynçylyklardan ejir çekýändiginiň ýeni bir şaýadydygyny belläp, netijede welaýatlerde işsizleriň ýene köpeljekdigini we munyň müňlerçe adama täsirini ýetirjekdigini aýdýar. İşini ýitirjek adamlaryň her birine garaşly adynyň 2-3 adam, şol sany adam tiýe aýaly şeýle de çagylar bar. Bu eger 10 000 adam işsiz galsa, ondan munyň başga da 30-40 000 adama täsir ýetirjekdigini aňladýar. Sewitlerde hiç ýyly girdejisi bolmadyk adynyň 4-5 agzary maşgalalar öňünem köp, ýene sewdilat kösener. Diýip synçy belledi. Adatlyk baýdalanlar barada dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistanyň häkimetlerinden şol sanda ahal welaýat häkimliginden kommentari alyp bilmedi.